بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد Alif Lam Mim Sad Muteşabih ayetlerdendir. Onun manisini Hudaya tafsirmalıdır. Bu tekin hurufla Huday bilen Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin arasındaki esrarlardandır. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Bu Kur'an bir kitaptır ki sana nazil edildi. Pes sen kalbinde ve sinende şu hakta darlık bolmasın. Ta sen şu kitabın vesilesi bilen halkları Hudaydan korkularsın deyip. O şu kitap müminler için vaaz ve nasihattir. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Siz öz Perverdigarınızın tarafından sizlere nazil edilen zata, yani Kur'an'a tabi olun. Bu Hudayı koyup cinnin ya insandan bolan dostlarınıza tabi bolmaň. Siz nasihatni az kabul kılýanyz. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. Biz näçe şäherler helak etdik. Şolara biziň azabymyz gijede geldi ya günniz öýlen çağında geldi. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Pes haçan şolara biziň azabymyz gelende şolaryň dogalary hiç zat däldir. Meger biz zaliminlerden bolduk diýip iqrar etmeklerdir. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Pes kıyamatta özlerine Resulî verilen cemaatlardan sual edermiz. Peygamberlerine näme jogap berdiňiz diýip. O Resullaryň özlerinden de sual edermiz. Ummetiňiz size näme jogap berdi diýip. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Pes biz Resullarga wagyany kamilen bilip, zahirini we batyny bilen beýan edermiz. Biz de hiç wajh olardan gaýyp däldirmiz. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Kıyamet gününde emellerin çekilmegi haktır. Pes her kimin emeli ağır gelse, pes şolurdur necat tapyanlar. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُم بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. O her kimin emeli yeňil gelse, pes şolurdur öz aziz canlaryna zerer yetiren, biziň ayetlerimize yalan diýmekler sebäpli. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. وَتَحْقِيق biz size yeryüzünde yaşamana jaý we mekan berdik. We siziň üçin yerde yaşamana vesileleri koyduk.
Sizler neveyle az şükretýäňiz. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. وتحقيق biz sizleri yoktan bar edip halk ettik. Ondan soň size surata yetirdik. Ondan soň feriştelere aýtdyk, Adama secde edin diýip. Pes tamamy ferişteler Adama secde etdi. Meger Iblis secde etmedi we secde etýänleriň jumlasyndan bolmady.